Salam, hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие turkmenistanцы. Ediz millet, ediz cemaat, Türkmenistan'ın rayatlary. Siz dünýede şu 14 ýylyň içinde siyasi sahnada geçip duran bir spektaklyň aýratyn bir tragikomediýa görnüşini gördüňiz. Inni hem goşo qaqasynyň qırqyna honnon mersi bolup inni bir adam kärçilik tapawyny görkezjek bolup şeýle gurlap beren adam. Ýöne şu zatlaryň hemmetiniň içinde iň esasy aýdylan söz bar. Şoň qaqasy şoňa uniwersitet hökmünde bolupdyr. Kavlamı yatan yere yaktı, zayi cennet bolsun. Ay, sizin hemmäňiz üýt köşükde, ha? Sen aýallanyň goşgy ýazypdyr. Onuň bir ýanky, senem onuň ýanky muny ýene goşgyna bitke, senem goşupsyň, hemmäňiz üýt köşük talantlylar. Sen aýallanyň diýsen, mara şol ýanky bir hemme biznesler paýlap beren aýallanyň dämi? Ha? Bu mega proyektleri edip şonu öğretdim atan. Ha? Dini öz araňyzda paýlaşyp, ýurdu paýlaşdyňyzda öz araňyzda çürükler. Ha? Şo mediýany işin, şonu öğretdim qaqan. Ay, qıblam gitdi, näme diýip, o da inni ol qıblan sen. Ha? O türmede ol işlän wagty ol görgül zinanlaň näme görünni bir Allah bilýär. Onu honnon mert eden bolup bara gahraman etjek bolýarmy men düşünemek, ya peýgamber ede aýdam diýärmi senem? O haram maşam mara oňalyk bir ymtylly peýgamberlik derejesine ýetjek bolup. Näme qaqan şeýle ýarşy zadadyr öýdýärmi sen? Ha? Nä peýgamber diýjek bolýarmy? Näme diýjek bolýarmy? O kanmalyp honnon ma bärsi tünmiren bolup. Men aýana sen bir neme ýalaga, bir ýöne sen dogzun dogaýpsyň sen erkek kişi bolup. Sen daşyňdan şunça seredip, şunça düşünjek bolýanlar, sen näme üçin beýle häsiýetli adam bolupsyň? Sen 4 mi 5 sanak aýallanyň bar, dogry dämi? Emma sen ne şu var Allah'dan dilab alanlar elbette sen enin atan senem bir oğlumam bolsun diýip. Sen daşyňdan göräýmägara var bir erkek adama näçe meň deseňem häsiýetiň bara şu titillap beren gelinden artykmaş däl. Sen pikir et, sen hemme ýerde özüňi üýtköşük görkezjek bolýan. Ine umumy häsiýetiň hakda gurrun edileni seret. Yolu Qur'an Murat diýilen adam seni adam etdi. Sen diýiş doktor halyňa kowulyp sarjy juguliňi sirp beren wagtyň sen qaqaňdan sana kömek ýeten hakdy. Ha? Köşüň balnisasyna bir erik seni ýerleşdirdiler. Dogrymy? Bir tanyş oglan. Ondan soň seni ýoly çekip minister sen ilkara stam centerdadyň. Ýadyňa düşýärmi men bardym? Kalatlıca meni qarşılap durdun. Qowjaýatla sen 2 ay ýanymdan boldun. Ýol başçy. Stom centerdan hem ondan ministr boldun. Vice premier boldun bolan sen ol gurlaşyňda ay näme den myňlap gurlap uradın. Jynyň tutýan ýalyk. Seni adam eden şo dämi? Näme üçin ol 2007-nji ýylda ol entek diýirdi? Näme üçin çykarmadyň ony? Näme üçin çykarmadyň şol adamy? Akmurat Recep seni şu tagta goýan adam Akmurat Recep onuň türmäge bassyn. O da öldü. Näme üçin edýän ony? Şöhrat parazlyk seni boğup alyp barýar. Düşnükmi? Sen hiç kime bergili bolmaly. O 4 kulu pahyr dağı bara, o da sen ýalyk vice premierden bir ýerden jaňatdy bolýan. Onu şowunyň ýyzyna sen ýyzyna ýende odan nepe dykdyrdyň da tä ölýänçe garaşdyň.
Sen başyňa şoňa alak günnüşse sen näme çydardyň, çydamazdyň ha. Iň merkezine şu tutsaglar. Tutsaglar näetdiň sen, türmeler näetdiň sen? Ona elbette kakyň öwredendir sen. Gamışy gowşak tutsaň eliň gyýar diýip, beterinden beter edip. Öňkär var, nähilem bolsa ýylda var 18-9 müň çykarýady. Sen mara şu aýlan pırlan bolup şeýtirip milletiň gulagyna depip onu bir 2 müňe 3 müňe getirdiň. Kän bolsa 5 müň çykarýan. Diňe ondan mara bir men ýanky bir neme bilen görüşýän idim. Bütün dünya jar etdiň, bir narkomani bilen görüşýäs. Türkmenistanyň narkomaniýa ýok diýen. Kakavay Moğollim kim? Sen çıkanın dämi? Orazgelliýew. Türkmenistana gelýän tiriň hojaýyny şo dämi? Ona hem şun daşyny gelip ýörol. Ýeke zat diýilýär şoňa. Şu nirde tirek ýerýän bolsa şoň elinden gelýär şol. Başga näme şoňa meňdeş zat gelýän bolsa diňe şoň hojaýyny şol. Esasy narkobaron ol. Emma her tutulanna şol diýeli şu wagt eger 40-50 müň umumy oturanmasa Türkmenistana şoň 18 müňi diňe narkotik jetimini ulanan diýip otyr. 18 müň. Şol 18 müň hemmeti 25 ýyl, peti 15 ýyl, 10 ýyl berilýär. Ona hemmeti narkobaronmy? 292 stasyon yenme otursun onlara. Ol 40-50 yaşan adam ol sol näme diri galar ol sen gün ölüme uğru diýen onu. O nähili bir iş boyunça bir narkobaron tutsaňyz 20-70 adama şen geçýär bir cinayet işin üstünden. Kim öwretdi? Kakan öwretdimi? Ona näme üçin öz neme çykanyny tutaňak? Olar wara gyrlyp ölüp, sen ol bära çilim çeken nasatanlary goýberem bolýar. Olar näme iň pesi 10 ýyl otyrlar. Ödem 5 ýylnam aňyrda şol neme kredide otýar. Indi bolýan narkobaron bolsa diýeli 2000 3000 mümkin şodur. Galan 16 müň 15 müň olar bir ýöne bir ýerde bir çekipdirlermi, şoň gurrunly edipdirlermi? Şolaryň tutturup ýörsiň. Näme üçin diýen şonu? Sana şu da oyuncak. Sen mara bir hemme yerde ödüňe wara bir şöhrat parazlyk alan sen aňy. Boljak zat däl bir nähili ol bir işiň üstünden 70 adam geçip dur. Hemmedem owadan nepede onun bolmanyna 5 ýyl oturýarlar. Göräňmi sen ölüm başyna gelmez öýtdiň. Gelle, ana 40-ny bellap otyrsyň kakyň. Bir toparam mara haloplan üýşürdiň, biri şymjyran bolýar, biri mara gözüni balkyladan bolýar. Emma 6 milyon millet, eger 6 milyon bolsa, şoň köpeti 90% diňe gargyş bilen uğru diýerler sen kakyny. Düşnükmi? Diňe begenýärler şu ölümüň bardygyny sen hem maşgalan bilsin diýip. Sen kellen göçti. Sen millete askermezek bolýan. Diňe öz halkyny däl, bütün dünýäni askermezek bolýan. Nähili utanman Covid ýok diýip bilýän sen. Пока у нас не обнаружены случаи проявления этой болезни. Nähili milleti gyrgyna salyp ýörsiň sen şoň bilen. Ona näme üçin size otaýdy nahar paýlap ýörenler, yaşmakda kınan yalak akçı nemeli gezip ýörler. Salfetkalyja, maskalyja gezip ýörler. Näme alamat ol? Utunçsuz bihaya adam. Indi bu meselede men birazcık barabar aziz jemaat, hormatly adamlar men düşünýärin. Bu menden başladı, başlanna şu ilki bilen yurt başına gelenne, ilki bilen gelip men at yatağımı yıkıp, menden başladı. Bir ýulyda düşünenak, menen tek türmede otyrum.
Näme üçin beýdiyaka diýdi. Kim ediyaka menem aýyo bula etmezle diýsem, "Aba bolýan mara men çykdym bolýan, çykamda türmeden 6 ýyl oturup çykamda, şoň edil öň ýanyna ol miras bardy. Halniýazow Kurban. Şol edil şol aýrylan ol ýanyna onuň Şakir Çopanow ýanky ýol başçy boldy. Geldi maňa gella çykyş etmeliydi. Şol gella bir ýanky bir prezidente sag bolsun, Taňry alkasyn, şu goý beren şeň sag bolsun, Taňry alkasyn. Menem şoňa aýtdym. Bezeders indi men geçen zaparam mara gaty zorluk görüm soň. Hawa ol haramlar gelip bara inimi vurup yorgunumy alyp ýanky şol Hayt kaka bilen ýanky Nazarow şo men şondan soň näme çykyş etdim men 3 günläp çykyş etmedim men. Hawa şonna men aýtdym Şakir Çopanowa. Ölüpdir diýerler paky. Men aýtdym, "Ýok, men çykyş etmernidim." Ay gella afserawna diýseler ederdim, etmernidim. Ona bir diýdim. Biram türmeden çykamda şotaýda näçe müň adam opşyryjymdym 3-4 müň çykýanlar. Şonuň hemmeden şaýatdyr. Çykyşyma ýygyme urup şeýtirip, "Siziň baryňyzdan mara tohum tiýjiňiz şu" diýip. Eneňizden bir çykdym. Senin sistemaň, sen kakaň döreden sistemasyny, sen gulluga dip beren sistem, köpelip beren sistemaň, tohum tiýjini gaýtdym men. Düşlüklimi? Sen şoň üçin menden başladyň. At ýatagymy ýykyp, atymy alanmalyp, sebäbi sen iň gorkýan ýeriň, men maşgalam ýula, siziň sistemaňyzy ilki döwün şol, pytradan şol. Men ýerimden günne gelip şotaýda çalaja bir zat üýtgän bolsa, hemme bir ýerde MWD, KGB, prokuratura, daşary ýurda habar bermeli bolsa, ýul etdi şonu. Şoň üçin hem sen mara hiç oňuşy bilmedin. Muny sen mara gyraklatjak boldun aýrym millet diýip. Sen nasional faşist, resmi nasional faşist, antisemit düşünjeli. Sen oňuşy bilen sen esasy bassaşlyga diýeniň ýuly, mennel. Sen bilýän men halat eden ýuly. Şoň üçin sen janyň çykyp barýardy. Namart. Men hiç saçan mara, hiç ýerde görkezmerdiň gellikär wara bagyşla diýip saňa ýüzlenen ýerni. Hiç saçanam görkezmez biram gellikär wara, o haram maşin ýa-da sena seňle näýişdesem agam. Haram maşin ýa-da epilip ya elini wara öpçek bolsa, hiç saçanam görkezmezler. Aten moza yalap çykdyň, yalap şu yeter ýalak ýeri bolsa. Sen bassaşa görüp, sen şoň üçin edýän şonu. Sen özüňden mara mertebeli adam bolsaň janyň çykyp barýar. Sen bütün halka görkezjek bolnaň. Gellikärde etşim şu diýip. Men arkamdan milleti gorkuzjak bolnaň. Men şonu türmeden çykyp, waratatdan çykyp, ýygyme urulyp şeýtir barıň baryňyzyň baryňyz diýip şeýtirip görkezdim soň Aşhabada gelýänçem şagaldan Aşhabada gelemde. Eýýäň öňümden çykan dogan garnaşlaryň bir aýdýar sen geliş edipsiň diýip. Siz pikir edin. Bu men awara şu türmeden çykyp dinandan öýsem, asyl bu Türkmenistanyň hemmesi daşyna siýmaýlaryň türmestan ekene. Sen kakaň şonu öwretdimi saňa? Ha? Ýa başlapdyň sen 2007-nji ýyl. Ojağa şikizanyk patsanam attıran sensin. Ol diňe 100 sana adam däl türmedäkiler. Biz sen salan türmeleň bu ýaýradan zatlaň bular ýönemene zat däldir. 2 etse köpelli türmeler şu Türkmenistan boýunça. Ha? Ölýänleň sany sajagy ýok. Ajdar bilen Ahmed'i näçin attyrdyň? Olar atışma niyeti ýok ha? Sen köşkürdüň ha? Zırrık, korktuň sen, janyň çykdy şular birden birgip ýende sen üstüňe toplaýmasyn diýip. Sen şoň üçin etdiň.
Şu batırlığım şol kakandan mı? Edýän işleň sen mara sen tek halkyň öňünde ýürgis jogap berersiň sen bu zatlara. Bu jagaş oýunlaňa. Sen halipan kakan söyleme. Ha? Reketem şol öwretdimi? Ha? Yurt başına gelen soň ederini ediber. Ha? Onuň öz dogan garnaşlaryna yegenlerine paýlaşdyr diýip. Onam şol öwretdimi? Gellikärdiň atyny alýbam şol öwretdimi? Ha? Haramda berdim Muhammed sana diýen. Diýmek sen kakan sen bilen deň jogapkärdir. Seniň eden zalimlik işine. Halkyň başyna salan günüňe hem deň jogapkär, hem sen mugallimyň, halipaň hökmüne has artykmaz jogapkärdir. Sen beýtirip agyny dolduryp berdi maňa öwretdi goýdy diýmegin. Näme öwretdi ol saňa? Sen kakan, ha? 4 ýyl haram maşin döwrüne düşen şol 100 adam ýitdi. Sen başyňa 14 ýyl işdi. Sen o wagt ministr bolup dursaňa, dogry dämi? Ýani saglyk saklaýyş ministri. Senin haberin ýokmy kimin öli, kimin diýirdigini? Bilýän. Bir 14 ýylyň içinde haberin ýokmy? Han sen ýaş prezidentiň 14 ýylyň içinde de entäk ýaşmyň. Bileňäsmi kimin bardyny, kimin ýokduny? Kakan öwretdimi? Ha? Bu Süleyman Tursunbayew ýalyk ýaş yetkinjek Türkmenistanyň gelejegi boljak duran şu ýürüjü ýanyp duran ýurdum watanım diýip duran ýigitleri depeläp içerisinde boynuny orap öldürmek. Ona mara hiç günälem tapylmady, hiç kim jogap berenak. Onam kakan öwretdimi? Dagy näme türmede oturan bolsa biz özümüz oturduk, habarym mara. Sizin bakaňyz 27 köpük diýerler, şo blankyň bakasy, ölen adamyň. Siz ýöne türmedäki edilýän oýny halkyň içine, ýurdun içine dol geçirdiňiz. Kakyňy kiýiňiz. Indi oğluňy meçik gelýär. Şöhrat parazlaryň derdinden sen mara adamlaryň janyna da, ömrüne de, bulan ykbalyna da hiç sadyna garaňak. Muň ýyzyna öýü galdy, çagaty galdy, gelin gyz galdy. Hiç sada teredeňak. Sen mana ginnisin kitabyny giren ýalyk, a men nä şol ýanky bir narka biznesi men aýyrdym diýjek bolam. Sen narka biznesi aýraňak. Narka biznesi siziň maşgalaňyzdan çykýar. Balyk kellerinden çürýär. Näme çykýar? Masa çürüklerden çykýar. Senem şolardan, kakanam şolardan, çıkanım şolardan. Hem edilýän zat şotaýdan çykýar. Sen näme kakan näme ýagşy zadadyr öýdýänmi? Ha? Sen elindäki gan bu halkyň gany, näme oň jogapkärçiligine düşenäkmi? Ondan sorulmady öýdýänmi? Nä baransaň mara gün onun cennete ýol açylandyr öýdýänmi? Ramazan aýyny ölüpdir diýenmi? Ol sen näme eden bolsa namazyň, täretin, sen öz borjun ol. Ýöne sen musulman bolup, ilki bilen haýsy nirde musulman bolsa öz doganyň ýalyk görmeli. Ol bolsa öz ediz halkyny, jemagatyny, öz tapşyran ogluny, ol sen zalim bolup ýetişdiňe. Şu zalim ýetişen ogly sen ne derejä salyň bu milleti? Ha? Daşta vurun ölüm, kan, ha? Açlık, bu yıkılyan jaýlar, bu Covid, ha? Sen görýänmi diýen zatlaň, özüň köşkde ýaşaýan, ol adamlar mara 61-nji ýylda suwalyk gitdi wal lewapdaky. Şu wada sen ýaşaýan jaýlaryny görýärak däl. Ne insabyňa ýaşap bilýän sen şo jaýlarda. Onuň sen ýalak zalimy ýetişdirip sen men kıblam gitti diýen bak näme diýen? Ha? Cennete düşer öýdýänmi sen kakan? Sen bu edýän işleň, ha? Bu halkyň başyna salýan oýunlaň bilen sen hökümetiň daşyjak, içimejek.
Daşından göreymeğe ovudan jaylar, kaşan jaylar, köçeler. Emma millet bolsa zombiyalak bolup gedip biyor. Sesin çıkarı bilen aklar. Toyda var arkayın gurlabilen adam yoga yurdun içinde pışırdaşıp gurlaşıyorlar. Devletmiş ol. Ha? O sen milletini ne ettin sen? Hiç kim doğanananak. Ondan bara Allah Teala'nın beren azatlığını şuna getiren sen kakan şulatları öğrettim sana. O zatları öğreden son näme jogap bermedi diýen sen kakan. Ol adam ölen son o taýda kakasy prezident mi, pul mi, o zatlar tapawut etmeýär. Onun için mara halala hasap, harama azap. Düşünüklümi? Deňlikdir şuly hemme adamlar üçin. Endi sen özüň hakda da bir aýatyny aýdyn. 14 ýyl bäri sen ýurt başynda oturýarsyň. Özüňem zalimyň aňyr başy. Sen ýekiji günem başga şol düňki geýen köýnüňi, kostyumyňy, içki eşiklerini, jorabyny, köwşüňi gaýtalap geminiň ştaýda daqynýanja bara şol beýleki znaçyň bar diýen. Prezident znaçyň. Şoňa çenni günne täze pikiret 10 ýylda 3650 un bar. Sen ýöne bir hasaplak göre 5000 günne şol ne bir 14 ýyl 5000 gün günne de bar ama sen her kostyumyň, köwşüň, beýlekiň bular onlarca müňler euro. Bolmana bara 40-50 miň dollara düşüp dura sen her günüň. Ha? 5 günde ol näçe milyon dollar bolýar? Sen pikiret. Sen diňe sen mara titillap geýip beren işikleňe giden milyonlary hasaplayan bolmana bir 50-60 milyon dollar ahyry. O sen maşinlaň beýikleň hatda gurrun ýok. Şonu öwretdimi sana kakan? Ay men kıblam diýen mazkurlanmak diýorsun. Ha? Musafir sıran bolup asıl baý bu takhazyk geýen bolup ol daşyňa da molla sumoklary üýşürip. Ýani sen bir rady bilgin. Sen bir rady gatybek bilgin. Atamyň ölenine gynanamak diýär türkmen. Üstümden ýol açanna gynanýan diýär. Oň üçin sen şu gedip börşüňe senin başyňyzda ölüm bardyr öýden atdyň sen. Indi gördüň dämi? O sen onuň ataňy öwretdim sana. Özüň bolarsyň ömürlük. Ha? Onuň sen ogluň goýarsyň ömürlük. Agtyň goýarsyň ömürlük. Şonu öwretdimi? O beýtirip gurlanmar ondan merdi. Olay men kablam diýip ýaşyda adam peýgamber. O bojagaş gurrun goý sen. Odalam haram maşydan emeşdik. Halkyň haky bar. Narod imeyt prava. Adam yolu, adat yolu, atlanan eyma, atlanan eyma.